Ýewme ýetezekkerul insan. Ynsan şu gün aňlajak, özüne geljek, mütewejjih boljak. Nämäň hakynda? Dostunyň hakynda. Teleke dost, teleke hemneşin, teleke hem mejlis, we bilansa teleke hanawada, teleke oturyşyklar adamy gümrah etýärler. Adam gümrah etýärler. Kuranda Allah tebarek we taala şuny getiripdir. Hemneşine salih tura salih kunet. Hemneşine talih tura talih kunet. Gawy dostan gawy etýär, teleke dostan teleke etýär. Teleke dosty meňzedipdirler, teleke ýylandan da teleke meňzedipdirler. Mare bed, ýare bed, betterez mare bed. Mare bed tenha ber jan zenet, ýare bed ber jan ber iman zenet. Teleke dost bolanda hem seň janyňa urýar, hem seň malyňa urýar. Wallah teberek we taala musulman dogan şu bir muhim mesele bolansoň, sen dost diýlende fakat gelip bilen dostuňy hesap etme, jübiňdäki mobaýlyň-da seň dostuň. Şuň içinde eger dogry kontrol bolmasa, öýdäki gözleýän telewizionyň eger dogry kontrol bolmasa, oglan-uşagyň eline berýän tabletiň eger dogry kontrol bolmasa, oglan-uşagyň oturyşýan, turuşýan ýeri eger dogry suratynda kontrol bolmasa, şol oglan yzy gümrahyýa çekildi. Diýip bir jawan oglan geldi. Diýip bir jawan oglan geldi. Özi aýtýar, men ol getiren oglan aýtdy, sen şu hususy oturyşy bilen, hususy oturyşdy. Baş oglan çykardym men siz daşarda oýnaň, oňa diýdim sen gitdik gel burada gel diýdim. Hususy oturyşdy. O hafez diýe men hiç bir günähi ýok kim etip bolaýyn diýdi. Men näme günä diýsem men aç tutma dosty diýdim. Etýän günäň Hudaý basypdyr sen basyr. Onda da dinden gaçyp aýtýar, ony etdim, muny etdim. Näme günä bolsa men etdim, indi öwürjek bolýar. Hiç arameşim ýok diýýär. Hoşum ýok diýýär. Külli wujudym esire tutuldy diýýär, men näme etjegimi bilemok. Bir sagatdan eýläk gürrüňdeş bolduk musulman bilen. Ýewme ýa'uddu zalimu ala ýedeýhi ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila. Ýa weýleta leýteni lem ettehiz fulanen halila. Lekad adallani anid-zikri ba'de iz ja'ani. We kâneş-şeýtanu lil-insâni hazûlâ, Ýewme ýa'udduz-zâlimu ol bir günäki zalym adam iki elini dişlese, şu iki el bilen kän iş edilýär, tikler urýaň-a şeýle. Mobaýlyň gözüňden intihap etýärsiň. Telewizionyň kanallaryny intihap etýärsiň. Salam berýärsiň. Ýewme ýa'udduz-zalim ol bir güni ki ýada sal sen, ýa'udduz-zalimu zalym adam, Alla görä, pygambere görä bolmadyk adam öz iki elini dişlejek, efsus diýip aýtjak, ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila, eý kaşke men pygambere görä bolan bolsamda, pygamberiň ýoluny tutan bolsamda, pygamberiň yzyna düşen bolsamda, ýa weýleta leýteni lem ettehiz fulanen halila, eý waý meniň halyma efsus, Eý, kaşki men palanyny dost tutunmadyk bolsam-da, näme etsem eger? Lekad adallani aniz-zikr, men şerigatdan, dinden, diýanatdan gümrah etdi, ba'de iz ja'ani, hakykat maňa gelenden soňra, hakykaty maňa düşündirdiler, emma şu dost meni gümrah etdi diýdi. Şu dost meni gümrah etdi diýdi. Ve kâne şeytanu lil insani hadûle. Ynsanyň şeytanlary we jynyň şeytanlary ynsany gümrah etýär, roswa etýär musulman. Cennetde başar waka bu. Ähli cennet cennetde gürrüň edip otyrlar. Birden de şunuň birden biri aýtýar şeýle şeýle. Inni kana li karin. Men bir dostum bardy. Siz habaryňyz ýokmy şondan? Ýekulu, A inneke leminel musaddikin. Şu meniň dostum maňa aýtýardy, sen şony kabul etýäňmi? A iza mitna we kunna turaba, ine kim gum bolmaly, süňk bolmaly, gabra girmeli, a inna lemedinun, biz ýamaşadan direlip, seza jeza boljak, kyýamat boljak, gabyr azap boljak, sen şony kabul etýäňmi diýip meniň bir dostum bardy dünýede, şo dostumdan siziň habaryň barmy diýip aýtýardy. Fettela'tu, fera'ahu fi sewâil jahim. Başyny galdyrdy diýýär, görse hol jähennemiň içinde, lawdap duran onuň üçin oduň içinde. Şonda kasam içip aýtjak, Inni kittu leturdin. Allah bilen kasam. Allah bilen kasam. Ýakynda diýen men gümrah etjek. Welewlâ ni'metu Rabbi lekuntu minel muhzarin. Eger Allanyň fazly keremi bolmasa, menem sen ýalak jähenneme hazyr edilenlerden, jähenneme agaçyna äkidilenlerden boljak diýip aýtjak diýýär. Biz musulman doganlarym. Kim bilen oturyşýas, kim bilen turuşýas? Şu möhüm mesele. Oglan-uşagymyza habardar bolaýyk. Ýewme ýetezekkerul insan, ol bir gün ki ynsan özüne gelse, o oglan motat bolupdyr. Bela nisbet, bela nisbeti hansyz gelipdir, epbede pakdameni zir sala gidipdir. Kim bilen oturyşýar, kim bilen turuşýar, kim bilen boýdaş, nirä gitýär, nirä gelmeýär, mährem barmy gidende, mährem ýokmy, nirde ýatyp, nirde turýar, näme bolany belli däl. Ýewme ýetezekkerul insan, şu dünýeden, o dünýäň günüsi däl. Ynsan özüne geljek. Şu dünýede özüňe gelýän wagtyň bar. Ve enne lehu'z-zikra, indi näme peýda bar? Iffeti pakdameni ýere döküldi. At, abraý diýenleri suw-da, suw ine suw. Sen suw ýere dök, näce ýygnamasaň ýygna sen. Şo taýdan Pygamber Hudaý salam doga edipdir, Allahümme estur awratina we amin rawatina. Ýa Allah biziň aýyplarymyzy örte bor diýip. Gorkuzýan zatlary aýra bor diýip. Abraýymyzy hefazat ede bor diýip aýtdyr. Doga etmeklik we musulman doganlara tedbir etmeklik ki mabada iş işden geçenden soňra, oglan notap bolandan soňra, elden tupandan soňra, dag gyşanandan soňra gelip maňa narahat bolanyň, wah özüm edadym da diýen indi peýdasy ýok musulman dogan, sen näce dogurlaýan dogurla sen. Öwül çäginden oglan başlan, hele ýaşdan diýerler. Awwaldan fikir etmek ister. Hazreti Ömer razyýallahu anh ýanyna biri geldi diýýär. Ogul ata urşup gelipdir. Ogul ata urşup gelipdir. Umuman aýdylýan kepsi da ki ata haky bar. Ol oglan diýdi diýýär, ýa amirul mu'minin, şu oglanda atada haky ýokmuşyň diýipdir. Ýöne ataň haky bar, ataň haky bar diýip ýörseňiz, oglanyň atada haky ýokmy? Haky bar. Näme haky bar? Onda awwal başda şoň gawy näme tapmaly diýipdir. Şu oglan terbiýet berýän näme? Ozal şu taýdan ezdiwaçlarymyzda eger meşwere bilen, istihara bilen dindar hanybalardan intihap edip gitsek, inşallah şoň bereketine geljekde oglan-uşagymyz-da gawy bolar.